Salam hormatly watandaşlar. Men Türkmenistan raýaty, Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa alyp barýan siýasatyna dogry garşy. O Türkmenistana genesiz edýär. Adam hukuklaryny dogry bozýar. Konstitusiýada diňe öz tohunyny öz yegenlerine değişli, galan adamlara değişirler. Gelin bu zatlara üýüşüp bolly stop diýelim. Size de hormatly watandaşlar şeýlenje gatnaşmaňyzy haýyş edýän. Adam hukuklaryny goraýan edaralaryň ählisinden haýyşdym. Bu zatlara şäher olmaklaryny haýyş edýän. We ýene Gurbanguly Berdimuhammedowa, Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa sanksiya salynmagyny haýyş edýän.